Allah Teala Nisa suresinin 59. ayetinde diye ya eyyuhellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum fe in tenaza'tum fi şey'in farudduhu ilallahi ve rasule in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir zalike hayru ve ahsenu ta'vila. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin ve özünüzden bolan hükümdarlara itaat edin. Eğer bir meselede düşünüşmeseniz, eğer Allah ve ahirete iman ediyen bolsanız, ol düşünüşmeyen meselenizi Allah ve Resulüne kaytarın. Hayırlısı ve neticesi gowy bolan şodur diye. Yine Müslüman doganlar Allah Teala bize agzwir bolmagymyz üçin näme etmeliligini we nämeden äga bolmalygymyzy Allah Teala bize şu ayetde öğretiyor. Ey iman edenler, ey özüne Müslüman mümin bolan kişiler, Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin diye. Allah'a itaat edin yani Allah Teala'nın emirlerine, Kur'an'a ve Resulüne, onun sünnetine ve özünüzden bolan hükümdarlara itaat edin. Hükümdarlar diýen ayetteki tefsirçiler diye, umara ve ulema diye, yani hükümdar Müslüman padşahlar ve alimler diye. İtaat edin, agzwir bolmak üçin baş gerek. İtaat edin özünüzden bolan alimlere ve hükümdarlara. Soň näme etmeli? Eger bir meselede düşünüşmeseniz, araňyzda ihtilaf bolsa, bir meselede bolýarmy, bolanokmy diýip bir dawa girse ara, şo nähile etmeli Müslüman doganlar? Näme ora çözmeli? Allah Teala diýär: "Eger Allah we ahirete iman edýän bolsaňyz, eger Allah we ahirete imanyňyz bolsa, ol düşünüşmeýän meseleňizi Allah we Resulüne gaýtaryn" diýär. Yani Kur'an we sünnete gaýtaryn. Hayrlysy we netijesi gowy bolany şodur diýär. Demek ýene Müslüman doganlar agzwir boljak bolsak Allah we Resulüniň diýeni bilen bolmaly. Allah we Resulüniň diýenini etmeli. Kur'an we sünnete şeriata töre bolmaly. Kur'an we sünnete şeriata bolmaýan zatlar taşlamaly, olaň üstüne näme ihtilaf edip dawalaşyp görmeli däl. We eger bir meselede düşünüşmedik, şoň dogrulygyny, bolýandygyny, bolmaýandygyny biljek bolsak, Allah we Resulüne, Kur'an we sünnete gaýtarmaly. Mysal üçin, mevlüt meselesi kän dawa edilýär. Mevlüt meselesi kän dawa edilýär. Susanan bidgatçy soplar şunu bilmeýän adamlaryň gözüne rowaşlandyryp, görler goýa bir Allah'ın emri, peýgamberiň sünneti ýalag edip, harfiýa sünnet ýalag edip. Gel şunu dawalaşyp, çekeleşip durmaly, Kur'an we sünnete gaýtaraly. Kur'an'na Allah Teala bize peýgamberiň doglanmagyny bellemeklik buýurup durmy? Buýurmandyr. Buýuran bolsa, Kur'an'da buýurulan bolsa farz bolardy. Farz adal şu. Kur'an'da buýurulan. Peýgamberimiz eden bolsa, aýdan bolsa, oňa da sünnet diýilerdi, sünnet-i muakkede diýilerdi. Peýgamberimizden hem näme? Bu barada hiç zat ýok. Hiç kim çykyp sünnet ýa sünnet-i muakked diýip başarmaýar. Eýdip beýdip şunu mustahap edeýin diýsen, sahabadan bir ýerden mevlüt belläni barada delil tapşyk bolsaň, onuň başarmaýanyz sahabadan hiç bir şunu etmedik. 4 mezhep imamymyzda da ýok. Ondan ýerden gelip çykypdyr. Fatymy, Şiýalaryň Fatymy diýilen bir fırkasy Musyra basyp alýa, sünniýleň ýurdy. Şol ýerde 6 sanakka mevlüt oýlap tapýarlar. Peýgamberimiziň mevlüdi, Hazrat Aliň mevlüdi, Fatyma radiyallahu anhaň mevlüdi, Hasan we Husaýnyň mevlüdi näçe boldy? 5. 6-njy kim? Şo döwrüň padşahynyň. Näme üçin edilýär bu zatlar? Basyp alan sünniýet ýurtlaryna gowwarmak üçin şo döwürde mevlüt belläýär, sene biz peýgamber gowwarýar, ähli beýt gowwarýar, sip arasyna padşahyň dolanyny goşup goýurdylar. Şol günler millete süýjü köke paýlap, sadaka berip, şeýdip, şowkun edip, şolaň tapanlady. İttifak bilen tarihçiler aýdýar. Ondan soň her bilen bir sünni padşah belläp başlaýar. Şolardan görüp, şolardan öwrenip, başy şolardan çykýar. Soň bul belläp başlaýar. Muňa da bidgatçy soplar gollak barýar şeýdip, näme ümmetin içine, sünniýlerin içine giren zat. Ondan da maňyrlykkan gidi bersen, aslynda peýgamberiň doglanyny bellemek diýen düzgün hristiýanlar da bar. Musurda hem Kıptiler bar. İsa aleyhisselamyň doglanyny belleýärler. Ähtimal Fatymiler şolardan görüp döreden bolmaklary. Çünki %100 bilýäs peýgamberiň doglanyny bellemek diýen adat hristiýanlarda bar. Rajistwa häzirem bellek gelýärler. Näme bolu musulman doganlar ihtilaf edýärler, dawa edýärler aramyzda şu meselede. Dawa çykarýarlar. Kur'an we sünnete gaýtarýar. Allah Taalaň dininde Kur'an'da ýok, sünnetde ýok, sahabada ýok, 4 mezhep imamymyzda ýok. Ki yalandan Ebu Hanife şeýdipdir rahimehullah, mevlüt belläpdir diýip yalan hiç bir sahih itibarly kitapda ýok. Nirden gelip çykan bol bir şeýgan tapanzady bolup çykdy. Emma indi şuny kuny biziň için bize näme diýip berler şu meseleň sünnet dawa. Kabul etseň sen gowy musulman, kabul etmeseň sen wahabi, selefi bir zat diýip atakýarlar. O sen 5 wagt namaz kılýan bolmaň mümkin. Bir kimin goýman nefilleňi berjaý edýänsiň, parlaňy berjaý edýänsiň, Allah ýoluna sadaka berýänsiň, belki gijeler turup nefile kılýansyň, tehejjüd kılýansyň, göz ýaş dökýänsiň, Kur'an hatym edýänsiň. Ýok, o bidgatçyň gözüne bu zatlar görnenok. On gözüne sen şoň edýänini etseňe mevlüt belläň gowy musulman, bolmasa sen wahabist. Ene agzalylyk kim çykarýar? Ene şu hili toparlar, şu hili insanlar çykarýar. Allah we Resulüniň buýran diýen zatlaryny bir gyra goýup, özlerçe bir zat tapyp, "Saňa bolan bunu beýdiýseň, ýok biz farz diýemiz, ýok sünnet diýemiz, ýok farz sünnet diýip bilmeýäňiz." Çünki delil ýok.
Emma adamlara öwredende şunu farz we sünnet ýalaga öwredýärler. Lokman etmeliler, okalyan erik bereket gelýär, hatda käbirler öte geçýär, peýgamberiň ruhy gelýär diýip başga da kän zatlar goşýarlar. Asıl gurrumyz mewlüt elmel misal beren diýip aýtdym. Inşallah muňa sunna musulman doganlar Allah ömür berse inşallah aýry gurruma ders has giňişleýin. Diýmek nämeken islenlik bir düşünşmeýän meselemizi ol diýdi bu diýdi diýip oňa muňa çekip her hil at takyp durmaly, Kur'an we sünnete gaýtarmaly. Şonda hak batyl belli bolýar musulman doganlar.